Türkmen häkimiýetleri döwlet tarapyndan kesgitlenen pagta plan borçnamasynyň ýerine ýetirilendigini yglan etse-de ýurduň käbir künjeklerinde mejbury pagta ýygymy henizem dowam edýär. Noýabr aýynyň ahirdigine garamazdan Mary welaýatynyň Tagtawada etrafynda adamlary pagta meýdanlaryna uğradýarlar. Olaryň aglaby bölegini molimler we lukmanlar emele getirýär. Bu mutgulçylyk adamlary goçanyň gozasyna ilişip galan pagtanyň iň soňky hanasyny hem ýygnamaga mejbur edýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy noýabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä ýygymçylar gozasy açylmadyk gowaçylary açyp olaryň heniz bişmedik ýagny çyý pagtasyny hem ýygmaga mejbur edilýärler. Habarçy bu ýagdaý sebäpli esasanda kärenetçileriň kyn ýagdaýlary başdan geçirýändigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Pagta ýok, kärenetçileri bolsa pagta tapyň diýärler. Plany ýerine ýetirmedik kärenetçileriň 15 gün tutsaglygy höküm edilmegi ýaly wakalar hem bar. Meniň bilen söhbetdeş olan daýhanlar ýagdaýyň mundan hem yaramaz bolmagyndan hawatyr edip tutsag edilen kärenetçileriň atlarynyň efirde aýdylmadlygyny soradylar diýip habarçy sözüni jemledi. Ýatladyp geçsek 11-nji noýabrda döwlet resmiýetleri ýurt boýunça 1 milyon 50 000 tonnadan gowrak pagta ýygnalyp bu ýylky borçnamanyň ýerine ýetirilendigini habar berdiler. Türkmen döwlet habarlar gullugy bu ýylky pagta plan borçnamasynyň berja edilmegi münasibetli Türkmenistanyň paýtagtynda we welaýat merkezlerinde hasyl toýunyň toýlanandygyny ma'lum etdi. Emma hasyl toýundan bir gün soň Azatlygyň habarçysy etraplarda we owa ýerlerinde pagtaçy kärenetçileriň hemde ýygymçylaryň heniz hem pagta meýdanlarynda dygyny habar berdi. Habarçy Daşow welaýatynyň Könürgenç, Mary welaýatynyň Türkmen galady, Balkan welaýatynyň Serdar, Lewap welaýatynyň Garabekewil etrawynyň käbir ýaşaýjylaryna salgylanyp degişli etraplarda pagta ýygymynyň heniz hem dowam edýändigini aýtdy. 15-nji noýabrda bolsa Azatlygyň ýurduň habarçysy Türkmenistanyň dürli regionlarynda hususan da Daşow we Lewap welaýatlarynda häkimiýetleriň büdjet işgärlerini heniz hem pagta ýygymyna çekýändigini habar berdi. Şonda habarçy Türkmenawadyň mektepleriniň, hassahanalarnyň we kärhanalarynyň her gün hökmany suratda ýygymçy uğratmalydygyny welaýatyň Saýat we Çärjew etraplarynda pagta ýygymynyň tamamlanmadygyny gürrüň berdi. Mundan ozal bolsa has takygy sentyabr we oktyabr aýlarynda Azatlygyň habarçylary Daşow we Lewap welaýatlarynda mektep okuwçylarynyň pagta ýygymyna mejbury çekilýändigini habar beripdiler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda pagta ýygymynyň başlanmagyna awgust aýynyň 31-ne ak pata beripdi. Şondan bäri Türkmen häkimiýetleri pagta mövsüminiň dowamynda mejbury adam dähmetinden peýdalanmagy dowam etdirýärler. Bu barada garaşsyz habar çeşmeleri şol sanda Azatlyk radiosynyň ýurduň habarçylary ýygderli maglumat berýär. Halkara hukuk toparlary Türkmenistanyň ýurduň owa hojulygynda mejbury dähmeti ulanmakda tanqid edýärler. 1-nji oktyabrda pagta meýdanlarynda mejbury dähmetiň şeýle-de çağa dähmetiniň ulanmagyna garşy iş alyp barýan pagta kampaniýasy atly halkara koalisiýa prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň New Yorka edýän saparyna gabatlap Birleşen Milletler Guramasynyň baş binasynyň öňünde Türkmenistanyň pagta meýdanlarynda mejbury dähmetiň besedilmegine çagyryp protest çäresini geçirdi. Şu ýylyň maý aýynda bolsa Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanda öndürilen pagta we bu ýurduň pagtasyndan taýýarlanan önümleriň ähli görnüşiniň ýurda import edilmegine gadagynçylyk girdendigi habar berildi.